Şu bizim gepleşigimizde bizim bilen Zarina Ataeva DVT Halk Hareketi'nin aktivisti ayal gıyıların yani hareketlerini yuvaş-yuvaştan halkımıza düşündürýän ve şol ayal gıyıların hak hukuklaryny gorayan ine ayal maşgalalarymyzyň biri Zarina Ataeva. Men Zarina Ataeva'ndan yani soraýyn şol birnäçe soralarymma şol ayal gıyıların hakları, hukuklary boýunça Türkmenistanyna we Türkmenistanyň daşyna nähili şol haýsy ýagdaýda şu zatlar bilmek üçin ine men Zarina Ataeva'ny çağırdım şu gün efira ve şundan şu zatları biljek bolýan. Zarina, bizim vatandaşlarymyz bilen bir salamlaşymda özüňiz barada bir iki söz aýdym. Kyn görmän. Salam Murat Gurbanow. Salam evi Türkmenistanyň raýatlary. Men döwlet guramasynyň ayal gyýlarynyň hereketi Zarina Ataeva. Özüm 83-nji ýylda doglan Aşgabatda. Okey. Zarina, ine biz ayal gyýlarynyň haky barada, hukuklary barada köp eşitmek. Türkmenistanyň içinde de, daşynda da şu arada köp adamlar gürlenip. Öňüne Sowet wagty ýürütek gurumlar bardy. Yani ayal gyýlar gorayan, ayal gyýlaryň hukuklaryny seredýän, yani TSPS bardy, ya beýle gurumlar bardy. Indi häzirki Türkmenistanyna şu zatlaryň adlary hem ýok, şu zatlaryň yani haklary hem ýok. Ine size birinji sorum, Türkmenistanyň ayal gyýlar öz hukuklaryny alyp bilýärlermi ýa bilen oklarmy? Şu arada öz pikiriňizi bize düşündirseňiz. Men häzir öz pikirimi aýdyn. Ayal gyýlaryň asla hak hukugy ýok. Hiç biri hakyny alyp bilen, hukugyny alyp bilen. Baran ýerine hakam ýok, hukugam ýok. Nirek barsa oňa gidin, buňa gidin diýip bar ayal maşgalalary şeýle kemsidilýär. Men häzir gysgaça aýdyn, häzir bir işiň düşüp bir edara barsaň, bir hat gözetmeli bolsaň, jaý sebäpden bolsun, iş sebäpden bolsun, şol sen ayal maşgala diýip kemsidip bir näçe gezek bilgeçliğin gatnaşýarlar. Şonuň ayalyň hukugynyň ýoklugyndan ýaşy. Şeýlere. Ondan başga da häzir aýtjak bolýan zadym, bu ayal gyýlar bara, baran ýerine dilini gysga etmekçi de şolaň ayal gyýlaryň dilini biraz peseldiýärler, hukugyny peseldiýärler, hakyny alýarlar ellerinden. Şol sebäpden hiç biri ayal gyýlaryň hakam ýok, hukugam ýok. Murat Gurbanow. Bolýar. Ine meniň pikirimçe şu biz Türkmenler, Türkmen adamlar, Türkmen oglanlar, ýigitler, erkekler şu ayal gyýlarymyza öňden bäri şu öýde oturmaly, çağrary seretmeli. Bunun hak hukugu şu öýde başlaýarym, gutorýarym. Hiç ýere gitmeliler, ine maşin sürmeliler, hiç saat etmeliler. Diňe çağrary ýa-ni terwer bakmaly diýip pikir edýär. Şu pikir dogrymy siziň boýunça? Siziň pikiriňiz boýunça? Men pikirim boýunça ol hiç hiýlek dogry däl. Ayal gyýlar ol oje bilýäňizmi? Öňkü döwürde öýde oturupdyrlar. Öňkü döwürde şu ayallar diňe çağalar bilen bolupdyr. Şu öýde diňe bir uwuna şedip, tamdyra girip, ketep sygyryň aşagyna arasalap, sygyr sagmaly diýip şeýle düşünjeler bar. Inniki döwürde, şumaky döwürde ayal gyýlar olar ýa-da intellektual derejesinde ösmeli bolar. Ýokary galmaly. Ayal gyýlar okuly bolmaly, bilimli bolmaly. Men pikirimçe. Ol geregi ýokmy kadiýan men un edip, aş edip, ýa tamdyra girip, o zatlar magazynlarda da satylyp dur, hemme zat taýýar. Süýdüň özem satylyp dur magazynlarda. Ayal maşgala öýde oturmagyň geregi ýokmy kadiýan. Çağalamada da özümi seredýäsem, işimde de ýetişýär. Şoň üçin intellektual derejesini bir azajyk ayaldan artdyrsak, o bolarmy kadiýan? Oku, bilim, ilim tarapdan. Şeýlere Murat Gurbanow. Dogrudur. Sebäbi meniň pikirimçe bizim ayal gyýlarymyz ýa-ni öz bilimlerini, öz hukuklaryny, öz dünýä garaşyny östüren ýagdaýynda olar çağrylary terwer berýärler. Şu berýän terwetiniň hili derejede ýa-ni düşünjeleri terweti üýtgeýär.
ýokur bolýar. Şonuň üçin aýal gyýlar diýmek näme? Biziň doganlarymyz, biziň ejelerimiz de biziň uýurlarymyz bir daşyndan gelen bir başga planetadan gelen adamlar däl, ul hökmünde. Şonuň üçin biziň jemgyýetimizde aýal gyýlaryň ýa-ni roly, aýal gyýlaryň etmeli işleri erkek adamlaryň kıyaly diňeçerdir. Ýöne elbetde olaň öz aýratyn ýa-ni etmeli işleri bar, ýa-ni çağı dogurmak, seretmek, terbiyetini vermek. Ýöne şu rolda erkegiň hem şo ýerde terbiýe bermekde rol bar. Ine şonu biz unutýar. Hemme agyrlyklar şu aýal maşgalaryň üstüne düşüp, aýal maşgala şol kynçylyklardan çykman yeterlik derejede öz şahsyny we öz ýa-ni bilimlerini östürip bilmeýär. Mysal üçin erkek instituta gidenne okuýar da diýär, aýal maşgala instituta gatnap okap başlasa, ikinji, üçünji kursa durmuşa çyksa, ýa-ni gowrely bolan soň, çağıjy bolan soň, muňa seretmeli bolýar, muňa ýa-ni wagt ýitirmeli bolýar, akademik otpus galyp iza alýar. Ondan käme wagt şonu ýygyna ýene gelmän, başlaman şol öňde gidici bilimleri alyp bilmän okudan gitmeli bolýar. Onun bir ýa-ni kynçylyklaryň biri. Mysal üçin Ýewropada ine şuraya aýal maşgala ýa-ni dekreda gitse, onu ýa-ni çağıjy bolan soň şoňa seretmek, çağa seretmek roly erkege de aýaly da berýär. İkisinden biri alyp bilýär. Erkek alsa mysal üçin ýa-ni on çağa seretmeli wagty ol aýal maşgala bilen ýa-ni planlaşdyryp bu organizowat edip ýa-ni şo çağıjy dol derejede tere berip, ýeterlik derejede üns berip ululýarlar. Ine Ýewropada aýal gyýlaryň we erkekleriň haklary, borçlary deňdir. Türkmenistanyň konstitusiýasynda da şo deň. Ýöne näme bolsa da biz ine türkmençilik diýär, biz ine öz däwimiz diýär, öz ýa-ni desturymyz diýär. Şoňa seredip biz öňküçe seredýär. Biz erkekler Mercedes sürmäne gowurýar, täze tehnologiýa gowurýar. Aýallar bolsa östürmän siz öňkü ýaly däp desturlar boýunça öňkü ýa-ni biziň milli aňardan gelýän ýa-ni mentalymyz boýunça ýören diýip hereket edýär. O diýmek, biz eçarwa sürmän Mercedes'e geçýäs, ýöne aýallary östürmän bir ýa-ni tamda saklaýar. Ol men pikirimçe näde dogry? Şonuň üçin aýal maşgalada bilim almaly, aýal maşgalada bir uly rol oýnamaly. Mysal üçin ýene erkek adam işleýär, giýje uny. Öýüne gelýär, aýal çağırar sedýär, maşgalany saklaýar. Ine birde bir gün şol erkek adam yaramady, ýa işe gidip bir zat boldy. Maşyny gidip ýyzynyň ýani alyp gelmeli ýa kömek etmeli. Kim etsin? Yine de ol birine jaňadyp, birine haş edip, ol birine jaňadyp, birine haş edip, şu ýaly maşgala öz problemasyny çözülmeýär. Haçanla aýal maşgala sürüwrense maşyny, aýal maşgala ýa-ni maşgalanyň içinde on hili ýa-ni on etbiljek işleri köprek bolsa, onu erkege de kömek diýerek bolar. Erkek adam aýal maşgalada ýa-ni köp soruldy, çağany terbiýelemekde köprek ünsür olum diýerek bolýar. Ine şonu maşgala güýçli bolýar. Ine şonu çağlar dol terbiýany alýar. Häzirki günde gynansak da Türkmenistanyň ýagdaýy maşgala dol bozuldy. Maşgala ýagdaýy, maşgala ötüşi, maşgala Türkmenistanyna dol bozulup öňe ykdysady kynçylyklar bardy. Onuň üstüne de gerekmejek bir adamyň siýasaty kynçylyklary goşulyp üstüne ine maşgalany iki böldiler. Migrantlar öz maşgalasyny taşlap, mejbur bolup işläp daşyndan içine pul buradýarlar. İçindekiler ýa-ni öz maşgala çeýenler bolman soň içinde kösünüp, ýa-ni ýa ýolun bozulýarlar, ýa da kösünüp çağlara ter we dol derejesinde berilmän maşgala dol derejede ösmeýär. Şu zatlaryň bolup geçýär, gynansak da. Indi Zarina, men size yeni bir soru bereyim. Egerde Türkmenistan'da aýal maşgala öz hukuklary üçin görüşýärlermi? Ya da dol derejede erkeklere daýanyp oturýarlarmy? Şunkuny
Türkmenistan'ın ayal maşgala öz hukuklaryny görüşýärmi ya görüşenokmy? Ayal maşgalalar göreşýär. Türkmeni göreşýär. Ýöne göreşmäne bulara döreden ok, may döreden oklar. Erkeklemede daýanyp duran oklar. Erkeklemede golluk berýärler. Öňe gidişlik etjek bolup bilýäňizmi? Ayal maşgalalaryň hiç gerek bara hukugyny elinden alan soňlar, ayal maşgala görüşene de gözüne görünen ok. Ayal maşgalalar onna da şonu da bilemejekler men. Öňe gidişlikler edýärler bular. Görüşip hak üçin, hukuklar üçin, gelecekler üçin, çağılar üçin, watan üçin bular görüşýär. Ayal maşgala diýen zat dinal maşgalalar. Sebäbi bular 9 ay çağany götürüp arkasyna onu bilim, ilm berip çağasyna hem ýan ýollaşyna golluk berip ondan soňra işlejek bolup bular bilýäňizmi? Bular görüşmesine görüşýär. Hemişe de görüşýänler. Hiç wagt bara ol erkege daýanyp ýatan ayalymyz ýok dedim. Türkmen ayallarymyz gaty güýçli diýen anlamaz. Şoň üçin ine ýurdun içinde iş tapman, zat etmen, daşer ýurtlara gidýärler, o ýurt, bu ýurtlara gidýärler. Şo taýdan kazansyna pul ugrudýarlar. Näse aýalyň görüşi. Hem daşyndanam bu watan üçin görüşýärler. Watany agdy bir edip, watanymyzy gaýdyp alyp öňkü derejesine getirmek üçin aýallarymyz görüşýär. Görüşmek erkekleriň zadyna daýanyp oturan oklar. Ýöne diýjek bolýanym hak hukuklaryny ellerinden alan soň derede bular kimsitýärler da aşak düşürýärler aýallar. Ýurtdan gaçmaga mejbur edýärler. Ýoksa bolmasa öz ýurdunyň içinde de görüşüp öz ýurduny awraýyny gorap oturýan dinanlarymyz bar dedim. Şolar ýalyk Murat Gurbanow. Dogry. Dogry. Ine men mysal getireyim. Bütün dünyada esasy aktivistler şu öňe çykyp galýanlar ayal maşgala. Amerikada, Türkiýede ayal maşgala öz ornuny alyp, öz hukuklary üçin gaty görüşýär. Ýaş, uly, ýa-ni ýaş pes bolsun tapawy ýok, hemmesi görüşýär. Erkekler çeýaly bular işler, öýlerini pullaryny ogurýarlar. Bunun kösenişini kösenýänlerini erkeklerden köp kösenip, bular erkeklerden köp görüşýärler. Biz gaty şaýat şu zatlara we gaty oňýarys. Elbette erkekler hem ayal maşgaladan öňütmeli. Ýöne şu meselede ayal gyýylaryny doly pursatda öz haklary üçin, öz watan üçin dogrudan görüşýärler. Ine şu diýen sözleriň üstüne men bir soragym bar size. Türkmenistanyň ayal gyýylaryň hukuklaryny hökümet bozýarmy? Eger bozýan bolsa bir mysal getirip bilersiňizmi? Men mysal getireýin, hakyky bolýan zady aýdaýyn men. Hökümet şol zadyny hökümet bozýar, imannadan başga ýurt bozanaga, başga milletler gelip bozanan adam ýok, bizim hakymyda ýa Ýewropadan gelip bozanan adam ýok. Öz ýurduň içindäki hökümet bozýar. Niýe barsaň gapaşyp maşyn sürmek bolany, prawa elinden alınýar. O migrasiýada oturan ayal maşgala bolmalylar, diňe erkekler oturmaly. Şo taýda bir ayal maşgala otursa, ýa barp ýüzlenseň, ayala bir-birine düşünjek de. Ayal maşgalaň hukugynyň ýokdugyny şo taýgam alan oklar. Bozýanlyklary şo taýda belli. Nire barsaň erkek maşgalalary oturýarlar. Ayal maşgala ösüp okuly bolup şo taýda oturmana münasip gören oklar. İşin düştüm adalatla barýanmy? Adalet merkezine. O taýda da senin barýan ýeriň erkekler. Ayal maşgala ýok. Sen düşünjüp bilen ok. Diýjek zadyň diýip bilen ok. Düşünürjek zadyň düşünen oklar. Terk düşünýärler. Şol sebäpden ayal maşgalalaryň wady, hukuklar gaty bozulýar. Senden aşa bozýarlar. Wagtdan onun mar edýän adamlar üçin özleri ayal maşgalalaryny maskaralaýarlar. Ayal maşgalalaryny maskaralamak olaň öz günäsi. Gaty günä ayal maşgalalaryny maskaralamak beýdip men öz raýatyň aýallaryny maskara etmek. Daşary ursan gelip biri haýşesi olaň diýene edilýär.
Bizim öz halkymyzyň raýatlary barpyrda taýyş etse, bilgeçleýin onu gatnatýarlar. Näçe gerek? Hiç yerde hak hukuk yok. Bozulýar Murat. Dogry şu. Okey. Özüm men şaýat bolumda, sebäbi men 2 ýyldan çykyp bilmänim sebäpli bozulanyny men bilýän. Hmm. Doğru. Doğru. Meniň öz men aýtjak bolýanym bir men täzir şeýle zat aýtjak bolýanna. Men enne şu taýdan çykyp aýtmaklyk barada diýjek bolýanym. Bardym, oňa barýan, buňa barýan, migrasiýa barýan, adalata barýan, prokuraturasyna barýan, ýa-sudyna barýan. Men haýyş bilen barýan, elime hat berýärler. Möhletli o hat. O zada eltgençen 10 gün möhleti var. Ondan oňaçan 10 gün şeýdip buny bozýarlar. Görýäňizmi, hakyny bozdugy şok. Senin filagyň zadyň ýok asaýda hiç ýyle. Ayal maşgalan zady gadyry ýok. Beýle Murat Gurbanov. Doğrudur. Doğru ine bellek geçtiňiz. Haçanla hükümet tarapyndan ayal maşgala gollu bolan ýagdaýynda we ayal maşgalan haklaryny hükümet goran ýagdaýynda onu ýa hükümetdäki işleýän adamlarym gorkup başarlar. Mysal üçin ine gen prokuratura diýeli näçe çoň ýol goşulary ayal maşgala bolanok. Ol Atajanowa iň bir erwet mysal. Onu biz göz öňünde tutmalylar. Ýöne ayal maşgala bolanlar prokuratura ýa-da ýa-ki şurýaly çärer gözleýän ýerlerde olaryň soruk serdişi, ýa mesele çözüşi gumanrak bolýar. Gumanrak diýmek adamçylyklak bolýar. Ine haçanda erkek bolsa ol näme? Erwetlik görüp ýa-ki gatyýa da ayal maşgala näme bolsa da erwetlik görse de şonu düzeltjek bolup ýa-ki ýagdaý ýumşadyp adamçylyk tarapyndan çözüp bilýär. Şonuň üçin bizim kabinet ministrinde ayarlar işlemeli, mecliste ayarlar işlemeli, adalet ministrinde ýol goşular bolup ayarlar işlemeli. Şuňky Türkmenistanyň hökümine seretsek, hökümetiň ýerine ýetiriş ýol goşdy, öňkü diýişim ýaly bütün dünýä tormuzy, Türkmen halkynyň düşmany ayal maşgala işe alanyp. Alsa da onu diňe bir ayal maşgala aldy, bütün galanlary hökümetdäki işleýän adamlar erkekler. Bul balans näde dogry? Şu ýerde bir diýmedim diýene 30-40-50% ayal bolmaly. Şu işlerde. Howala işleriň dürli taraplary bar. Mysal üçin Fransada uly gruzaboy maşinalary sürýän ayallar bar. Ekskavator sürýän ayallar bar. Uly ýük taşıyan dalnaboyçlar ayarlar bar. Şolar bir zat diýsem, ne agyr däme diýsem, şu iş olaryň göwüne derdi bolýar. Olar seni suwda kytyp bilýär. Şol ýaly haklar dem. Bilen inni o derece gal bilmez ýöne diýsem biz ayal maşgalaryň hukuklaryny öňe akitmeli. Sebäbi ayal maşgalamyz ejizrak bolýar. Bu bizim ejelerimiz, dogonlarymyz uýulanmaz. Biz şolara hormat goýmasak, kanun esasynda ona şolara hiç mi hormat goýmaz. Şonuň üçin siziň aýdanyňyza goşulýan. Indi men ýene bir soragym bar size. Zarina, ine Türkmenistanda kanunlar bozulýar. Diňe ayal maşgalanky däl, erkekleriň hem bozulýar. Türkmenistanda kanunlar işlenok diýsem dogrurak bolýar. Şu kanunlar işleýär, haçanda şu birinji milli lider diýen adamyň behwidine bir zat bolsa işleýär, behwidine bolmasa onu işlenok. Indi teoretически, ortadan diýişýär, hipotetiski diýip seretsek şu mesele, egerde kanunlar işlese Türkmenistanda, şol ayal gyýlaryň hukuklaryny bozulmaz ýaly biz näme etmeli? Şu ayal gyýlaryň hukuklary bozulmaz ýaly bize hökümet tarapdan gollak gerek ilki bilene. İkinci bilene aýtjak bolýanym, erkeklerimiz bizim arkamızda durmaly. Bizi öňe itelge bermeli. Hökümet tarapdan gollak berse bize has ýokary derece ösmäge de mümkinçilik berejek. Erkeklerimiz bizim arkamızda bolsa bize has güýçlük, guwatlyk berjek, bilýäňizmi?
şolar ýaly. Bu doğru. Ine misal için Litvan prezidenti ayal maşgaly. Yaman gowak bar ya. Ine Margaret Thatcher diýip muňa ady Железная lady diýip, ýa-ni lady diýmek ayal maşgala, demirden ýasalan ayal maşgala. Ine şol Angliýanyň birinji ministri bolup işledi. Şonu Angliýa siýasatda, ykdysadiyatda uly derejelerde üstünlük gazandy. O diýmek, egerde o ýerdäki ayal maşgala işläp başaryp bilýän bolsa, onu türkmen ayal maşgala näçip işläp başarmaz. Biz şolary ýol boşlugy, ýa-ni ýol boşy saýlap, saýlawlardan geçirip biz şolaram öňe urukturmaly, ýzynyň goýlawan bermeli. Hökümet tarapyndan elbetde bular goýla bermeli, hökümet tarapyndan ýöýte üç programmalar döredip, ýa kömek etmeli. Mysal üçin Amerikada egerde bir ayal maşgala, bir firma açsa, mysal üçin transport ulynan, onu uly, ýa-ni möçberlik kampaniýalara şol ayal maşgala kontrakt bermäni mejbur etdirýärler. Şol döwlet tarapyndan kontraktlar bermäni mejbur etdirýärler we şol ayal maşgalary, ýa-ni kampaniýanyň ýolbaşçy bolan kampaniýalar galyp gidýär we öňe gidýär. Sebebi biz ayal maşgalaryň pikirlerini, ayal maşgalaryň dünýä garaşyny halk deňeşiniň içinde, ýa-ni hekimliklerde, ministrliklarda we döwlet guruluşlarynda ulanmaly. Sebebi buluň ýiti garaşy ýaly, buluň ýa-ni problemalar çözülüşi ýaly erkekler seyredilen. Seyredilen ok. Sebebi erkeň bir dünýä garaşy, erkek adamyň bir mesele çözüşi stillary bir üýtgeçik ýöne bir tarapda bolýar. Ayal maşgalaryň problemalara seyredişi we problemalara çözülüşi gatyýrak bolýar. Mümkin bilimi pesrek bolan soň ol ýaly ul derejede problemalar çözülen ok. Ýöne bilimini artdyrsaň erkekden kim galmajagy on belli. Ine misallar Angliýanyň Margaret Thatcher, Железная lady bütün dünýäde özüni, ýa-ni güýçli politik, güýçli hökümet dolandyrjy ýaly görkeden we tanadan. Ol Russiýanyň, ýa-ni SSR-iň general sekretaryna da aňyr durup diýip bilen ayal maşgala, ol deňeçer uly liderler bilen gürleşip deňeçer mesele çözüp bilen adam. Ine häzir Litwanty ýa başga döwletlerde prezidentler bar, ayal maşgala doly işlerini ýerine ýetirýär we erkekden pestel iş ýetirilişi. Käbir sorulda gatyty edýärler, ýa-ni erkekler hem otup geçýärler. Şoň üçin Ýewropa döwletlerinde, ösen döwletlerde adamyň hukuklary hem ösen. Din. Türkmenistanda gynansa hem hukuk tarapdan biz ösülmedik. Biz hukuk tarapdan gaty dağıldık. 30-njy ýyllaram däl. Biz ýa-ni 1850-nji ýyllara uçup gitdik. Sebebi bizim hiç hukukumuz ýok. Diňe feodal baýlaryň, ýa-ni derejesine döwletimiz geldi. Bir sany baý bar, onuň adam Berdimuhammedow. Şo Berdimuhammedowyň kanuny bozulan ok, garalarnyň kanuny bozulýar. O diýmek, ol özüne baý, o özüne padşah diýip hasap edýär. Bu zatlar 15-nji, 16-njy asyrda ýitkiden zatlar. Biz ýene de şoňa gaýdyp gelýär. Şoň üçin bar ayal maşgalary haçanla siz öňe çykyp bizim hatarymyzda aktivist bolup ýa-da öz düşünjeňiz bilen bize kömek edip bizi uruktursaňyz, ine bizim öňe gidersiz, bizim sizi goýlarys ertir. Şoň üçin sizin hemmeňize men köp sag bolar edýän. Ine bizim hatarymyzda da ayal maşgalary bar. Bizi dinleyenler ama bize kömek edýänler ama hökman suratda bizim bilen görüşýänler däl, özüçe görüşýänler ama öz haklary üçin hemmeňize köp taňar ýokadym. Türkmenistanda ayal maşgala doganlarymyza, uýalarymyza, ejelerimize de Allah kuwwat bersin. Nesip bolsa, täze Türkmenistan gurulmazda biz hökman suratda ayal maşgalaryň haklaryny edil götürmeli derejeye eltip dem erkeklerin kıyali saklar. Nezip bolsa. Yine Zarina, biz şunun bilen öz gıyıskaçık efirimizi bu toriyaz. Egerde sizin yine halkımıza ayal gıyılara yüzlenmemiz bağ olsa siz aydıp bilersiniz. O, men bar, yüzlenmem bar. Men aýçak bolýandadım, şu ayal gıyılaryň hemmesini östürmeklerini birinji bilen talap edýän.
ikinji bilenem şu ayal maşgalalara, zinan maşgalalar, hiç bir zatdan çekinmegin gerek ýoklugyny, hiç bir zatdan zadyňyzy kefelçek bolmaň, hiç de kefel hukugyňyzy beýik tutun hemişe. Ayal maşgalalar aýsy ýüzlenýän esasam. Hiç bir zatda ýyda galjak bolmaň, deň gidişiň, erkeklerimizden ýokary çykjak bolun. Hemişe erkeklerimize de golluk beriň, erkeklerimizin hemmesine maslahat berýänem ayallarymyz. Erkeklerimizi gollaýanam ayallarymyz. Azydan maşgala güýçli millet, güýçli zatdyr. Şoň üçin aýtjak bolýanym, ayal maşgalalar öňe gidin, hiç ýeli gorkmaň, hiç ýeli hiçdatdan täsirçilik etmäň, diňe özüňiziň hak hukugyňyzy talap edin. Nähil ýagdaýda bolanna danym, siziň hakyňyz, siziň hukugyňyz. Ahir soňy biz watanymyzy gazanyp alar, hemmemizin hakymyzdan bolar, hukugymyzdan bolar, bir derejege gelersiz. Nähip bolsa. Sag bolun hemmeňiz aýal gyzlar, siziň arkaňyzda. Hormatly adamlar, ine näçe bizim watanymyzda, ýurdumyzda, döwletimizde güýçli adamlar bolsa, şonça watanymyz, ýurdumyz, döwletimiz güýçli bolýar. Şoň üçin diňe erkeklerde ayal maşgalalarymyzdan güýçli derejede bilimli, tejribeli we paýhatly adamlar bolmaly. Şoň üçin biz şolaram gollaýas we täze Türkmenistanyna diňe ýani haklary alyp, borçlary alyp biz ayal maşgalalarymyzy üstürür. Nähip bolsa. Sag bolun, şol bizim efirimiz dinleýän adamlara we bar ayal maşgalalara köp sag bolun. Bizim jemgyýetimizi öz ýerinizi alýanyňyz üçin we bizim jemgyýetimizi üstürýän